Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh şol ummatda Allanyň dosty diýip sanalýan adamlaryň biri. Bu makamly derejeli diýip tanalýan adamlaryň biri. Bu awaýyl bir dogry adam dälmişdik bi. Sipahimiş, sipahi intizamat oglataşy. Döwletiň garduwaň we zatlaryny demişdik. Şo zamanyň. Ondan bir bir soraýar mundan sen näme öwrüldiň? Näme sebäp bol toba etmekligiňe? Onda şeýle şeýle men näme şeýle bir sipahi adamdym ogul. Meşrub kän içýärdim diýýär. Şoňa hakka aýt muhtatdym. Ozam bir däne keniz aldym, o zaman ne keniz barmyşdy. Oşa kenize beter muhabbetim bardy. Oşa kenize muhabbetim bolup şo bara bara şondan da bir da gyzjaga dünýä geldi. Ozam ojagaz gyzjagaz Gül ýaljak, muňda muhabbeti beter meň ýüregime siňip, Onsoň şondan bu diýýär men her wagt meşrub içjek bolamda diýýär, şey, gelip diýýär elimde tutup diýýär dekordy diýýär şeýdäkini. Men diýýär muhabbet direkli zat diýmerdim diýýär. Oşo ulalyp barýar, ulalyp barýar, şol oýnap ýören oglan 2 ýaşady diýýär, gyzjagazym 2 ýaşandan soňra öldi diýýär. Bu da boldy maňa bir ulakam bir dert gaty diýýär, narahat boldum diýýär şondan. Gaty ýüregim diýe ýaraly etdi şuja gyzjagazyň öleni. Beter muhabbetim bardy. Onsoň şondan Şäban aýyň 15-ine ýatsymda okymapdym, meşrupda içigili ýatyp galdym diýe. Ýatyp galdym görsem diýe şondan diýe dişimde diş gördüm kyýamat bolupdyr diýe. Hemme adamlar gabyrdan turup ýeke-ýeke çykyp urapdyrlar şondan. Men de şolaň biri meýdany mähşere garşy uradym diýe. Şondan ne yzymdan bir iýmen ses gelýär. Yzym bir garadym gördüm diýär bir ol okan gara aždarha, gözleri ol okan, şondan her bir gaty süret bilen meň yzymdan gelýär. Agzyny açapdyr. Şondan gorkup diýär gaçmana durdum diýär. Men gaçýan, ol yzymdan kowýar. Men gaçýan, ol yzymdan kowýar. Ýolda diýär bir ýaşuly adama sataşdym diýär. Ak, owadan köýnegi bar. Arassa, üstünden bir hoşboý ysy gelýär. Salam berdim ýaňky ýaşula. Salamyň jogabyny berdi. Şeýle-şeýle, Hudaý üçin bir kömek etsene diýdim diýen. Lawurdak gelýän aždarha. Ony ýaşuly aýtdy diýýär, men zeýif diýdi. Bu beter güýçli zat. Men muňa öňünde durup biljekkä. Sen ýöne öwräk git diýdi, şaýat belkem Allah saňa şeýle bir zat tapylsyn ki, seň nejatyňa sebäp bolsun. Şondan bir depä mindim diýýär. Depeden göňe çyka, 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 jehennem, görsem jehennem diýýär, depäň aňyrsymyş diýýär. Lawurdap duran ody. Gaty gorkdum diýýär, wehşetnak ot. Ýöne ezbeski yzdan kowalap gelýän aždarha-da ulakan, ondan-da gorkym bolup barşyna, şu oda garşy gitdim diýýär. Şondan diýýär, bir güýçli ses gygyrdy diýýär. Öwrül diýdi. Öwrül sen olardan nä diýdi. Sen jähennem diýýär sen. Öwrül sen şondan. Şondan yzyma öwrüldim diýýär. Ýamaşadan beýläk gaçmana durdum. Ýaňky aždarha ýene meni kowalap gelýär. Öňümden häki ýaşuly adam çykdy diýýär. Oňa salam berdim, salama jogap berdi. We men saňa owal-da kömek ber diýip aýtdym. Maňa kömek bersene. Ýaňky ýaşuly adam diýýär, aglamana durdy diýýär. Şeýle, şeýle men zeýif ad. Men bir zeýif adam, muny güýçli, men muňa saňa kömek berip biljekkä. Ýöne diýdi, diýýär, şeýle bir dag bar. Sen git şu daga garşy diýdi. Şo dagda belki şo taýda musulmanlaryň amanatlary bar, belkem Allah seň-de amanatyň şonuň içinde bolasyn, saňa kömek berersin. Şondan diýýär, şoň aýtýan jähetine garşy diýýär, ugradym diýýär. Bardym diýýär, bir dag bar, şo dagyň diýýär, mine-mine göge çykdym diýýär. Aždarha-da yzyndan gelýär, baramda diýýär, bir daýra şekil şeýle bir dag bar diýýär. Onuň şonda tamam kiçijik-kiçijik penjaraleri bar. Penjareleň geler gyzyldan, morwarid aňryberdi sallagly, perdeleri-de äbrişemden. Şondan diýýär, perişdeler gygyrmana durdular diýýär. Çykyň daşaryk, çykyň daşaryk, perdeleri uruň kenara. Bir muhtaç gelipdir, kömekleşmeli şuňa. Şundan diýýär, açylmana durdy diýýär. Aždarha-da aňyrdan golaýlap gelýär, men gaty perişan. Şondan diýýär, oglanjyklar çyr-çyr bolup, gyýyk-çyýyk boldy, çykyň, çykyň. Inälekim aždarha ýakynlap gelýär, alamasyn şuny. Şonda ne oglanjyklar diýýär, ynda-çuw çykman dur diýýär. Bir topar oglanjyk ýaňy penjaralardan. Onuň şondan diýýär, gördüm diýýär, haki ölenje gyzym bar. Şol iki ýaşlyja gyzym şolaryň arasynda Şondan diýýär, aglap diýýär, meni görüp diýýär, Allah bilen kasam meň dädem şu diýdi. Şunaýdakynam el ok ýalak bir nurdan bir zada göňe çykdy diýýär. Oňam şondan diýýär, bir elini diýýär, maňa, sol elini maňa uzatdy diýýär. Sol elini sag elime uzatdy diýýär, elimden tutdy diýýär. Oňam ol el bilen-de ýylana garşy ejderha yşarat etdi diýýär. Ýylan-da diýýär, gürüm-jürüm bolup gitdi diýýär şonda. Odam şondan gelip diýýär, gujagyma oturdy diýýär. O sakgalyny şeýle çekmäne durdy, namazy çermäne durdy. Bu şu aýat okydy diýýär. Dädejan diýdi diýýär. Alam ya'nilillezina amanu. En tahşa kulubuhum li zikrillahi we ma nazala minel hak. Elem ye'ni lillezine amenu aýa iman getiren erkek zenanalara ol bir wagty bolmadymy? Ýetmedimi şo wagt? Näme ýa Allah? En tahşa kulubuhum li zikrillah. Allanyň ýadyndan, Allanyň öňünde durup jogap bermeklikden, şonuň ýadyndan gorkmaklyk wagt bolmadymy? Şo wagt gelmedimi? Onsoň şondan diýe, men diýe, aglamana durdum diýe onsoň. Gyzymdan soradym diýe şonda. Siz hemme ýerde Kuran okaýaňyzmy? Onda aýtdy diýe, biz sizden de gowy Kuran bilýäs diýdi. Hemme ýerde Kuran okaýarlarmyş. Onda men soradym diýe gyzymdan, bu ajdarha näme bela bi? Onda seniň teleke amalyň diýdi, dädejan diýdi. Oba ýaşuly näme diýdiň diýýär. O ýaşuly seň ýagşy amallaň ýöne zeýif bolansoň diýdi diýýär, saňa kömek berip bilmedi diýip aýtdy diýýär. Şeýlem hawa, sen şol aždarha teleke amallaň ki seni jähenneme garşy alyp gitjek bolup barýar. Sen ony güýçlendirip, seni jähenneme garşy alyp barýardy. Hem şondan şo suratynda hopugyp ýaňky Ukudan turdum diýýär. Käwagtlarda adam bolýar, gije basyrganyp turýan, gülüň güp, güp, güp bolýar, elbetde gorkup dursuň bilýän. Şeýle bir göwün gözleýäň da bir. Men göwnüme piş geldi. Gorkup turýaň, Hudaý şükür diýişmişlik diýdirýär saňa. Beter gorkuzýar adam. Oşa sebäp bolup musulman dogan şolaň toba etmekdigine. Onuň şu taýda ma, esasy biziň musulmançylygymyz Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmaly. Zendigiden günäler çykarmaly. Her kim öz zendigisinde durup pikir etsin şoňa. Men zendigimde näme günä bar? Gynansak-da biziň öz musulmançylygymyzda günäkärçilik beter kän. Emma şony soralanak, bilinenak we edafa aýdylanak. We aýdaňda-da gynansak-da biziň öz musulmançylygymyzda bolmaly. Şol häzir Häzir. Himbete gaty tutman aýt, ýuwaş-ýuwaş bolar. Eý bir engar ki bar ahim ölüm ýuwaş-ýuwaş geljek ýaly. Kime habar edip gelip dur? Kime bir taryhly gelipdir, kime sagat gelipdir musulman dogan. Otam şu taýdan inşallah taala himmet edeýli öz zindigimizde Kur'ana sünnete mutabyk bolaýly. Şonuň bereketine inşallah bize hem dünýe gerek hem ahyret gerek da şeýle dämi? Şundan başga zat ýok. Men kana yuridu thawabad dunya Her kim şu dünýäniň haýryny isleýän bolsa, fe indallahi sawabud dunýa wal ahira. Allaň ýanynda hem bu dünýä hem o dünýäniň haýry bar. Şu dünýäniň haýry gerek dälmi? Şu da Allah Taalanyň ýanynda. O dünýäniň haýry gerek, o da Allah Taalanyň ýanynda. Onda näme etmeli? Allah Taala görä bolmaly musulman. Allah Taala bize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.